Esselamu Aleyküm hürmetli izleyiciler ve vatandaşlar. Efir normal olacağını Bayram Khan ve nerede bu? Selamun Aleyküm vatandaşlar. Hoş geldiniz. Umudaki iş yok mu? Vatandaşlar efiryen paylaşalı. Ya hasta sanımız köpede oturan. Короче, böyle durmak yok. Vatandaşlar. Durmak yok. Sonra hazır bir minut. Vatan için. Tamam. Şükür boladır. Alo. Normal mi? Yaxşı mı? Bahsik normal da. Şükür boladır. Özün kəndən. Normal mi? Yaxşı mı? Xuda şükür oladı. Yani bir efirinizleri gördüm de yani ki dalbayoflar nana o şura duran dedi ya. Yani ki Hə. alıp mala verdi de halka bine de çek oladı. O şolarıp da soraklar meltin. Eğer şul haşro dastup mu olsa halka el yeter olsa kim nan alıp malına verirdi? Şunu bir soramalıktı şolarına. Mən aytdım səni içmədin mi acaba? Ben yok belki beni Aytdım mən bulağa əgər aldı. Karamdan var. şulxa el yetərli bax adam bolsa şolar dedim alıp nan buxanka verəmdim deyə aytdım ha. Doğruydu sana. Yox, bara bisполезно bir zatla düşündürmə var ha. Xudday var Бесполезно, yox да. var. Bir zat Ben sana desəm peki ne yazdım ama бесполезно, да. Bunlar zaprogramированы, ular robotlar. Bir de yox. minisinde zat var. Bir yere Ütkeni girer bilmeyeceğim. sana Çimalı adı yaz Limetti aldı bara. Yaz Murat'tı mı? Bile hazır kesel bolanıma bile nime yazma. Arkanda Yok, surat yok. yok bu hazır ben bir anki telefondan nime de oturtmam. Efir aç oturtmam. Bir anki telefon bir çizer ede koydum şu an. Ha. Hava surat koyacaktım bunun nimesi biraz mas azraq bolandan sonra şu an. Biri daha girer danı bara öz ağzı bilen ayda oturan. Eşitdin mi, eşitmedin mi? Ben nime halı enemi atamı görüp bilem yok. Atam kesel oldu gidip bilem yok. Öz ağzı bilen ayda oturan. Şu an girip ayda oturma. Şu zatlara kim günahkar desem bana yine geletten. Sizlerin tek aktivistler günahkardı diye. Çok iyi de. Hem mezadı öz ağzı bilen ayda oturan. Sizler dedi erkek boşanızlar Türkmenistan'a gidip Türkmenistan'da etseniz dedik kare. Şu andan mana çıkarıver de tupoi adam da действительно tupoi. Biliyorsan sen şeyine varıp edebilmeyeceğini yine gelip şurada ayda da erkek o sanızlar gidip şu anda etsenizler bol mu der para. Doğru. Bayram dedim. Sen çok sesin Dur. kesiliyor. Allah. Bu gepler soğuğu var etme. Dur. Bak çek. He. Doğru. Yanıma bir iki tane çıkan geldi. Hı. Karalı. Ya dur. Soraklar oturan. Böyle dedi geplerimiz dedi boş. Şuna bir cevabın var mı? Bana düşündürüp karnıma ara gitti bunlara. Şurada kara ineme eşit oturan olsa şurada boş bulup biler. O edebilecek zadımız yok. Yine menin, senin 3, 4, 5, 10 adamın edebilecek zadı yok. Ama ben bu efiri mümkün açıtma ki adamların primeni aleykümselam. Adamların birazmaz bir IQ'su, beyni açılsın doğruya Türkmenistan'daki bol yanlışlıkları primeni şunu bir vıçisle desinler bana. Yanlış oturan zatlarına yanlış desinler. Kalk Bırak uçura durup da adamların aç. beyni açık. Hiç bak adamların beyni açık ama
Hiç kaysa özüne orta atası gelmedi. Onda ortağa taşlamayanlar karoçu umni, doğru mu? Ortağa özüne taşlamadıklar, özüne görkezmedikler umni. Gelip znaş bizim kelle tupoyda ne amkitek efir açıp yüzümü görkezip özümü risk hava dedi. Doğru Yok. mu? Unda emez, unda gep emez. Kök patsallar var, öne çıkardı, ondan sonra ize çekiledi. Yanlış düşünme, sana geplem yok. Yok düşünü otman da indi prost menem şu nimeye gepine gep aydı bir otman mı? İze çekileni var ha, onların özleri günesi var. Çıktın mı? Ne köpsü yazadlar, aydadılar hani. Moş YouTube'da görensen köp roliklerin tekinde vatandaşlar da dünya öne Talibanlar basıp gelecek vakti şu anda moştam görensen pesinde komentere yazıp kuduran sonuçta ova yine yolları açsın bizler baramız deyip yani. Görensinizler Ha. doğru mu vatan için? Sen hem görensen. Kanı şu Aa, mert yiğitler yok natürü bara ize çekildiler hak Benim sana doğrudan şimdi ize şey çekildiler bara. Znaš duhum padık ettiler neşolar bara. Hem zat özümüze bağlı. Hani şunu kitap özümüzü ortaya atıp primerine. Haymeli yüzünü açmanlar yorunda. Onlar hiç kim göreni yok, hiç kim bileni yok. Bizler ne bir şey etmeli? Yine şunu kitap inimeler, dapussun vatandaşlar çıkmasa, millet ortaya çıkmasa, menem çekilmeli bolama. Menem bu özüm alıva atasım gelmedi. Meyli atacak mı özüm alıva? Akan isimden milletim, halkım bolsa atacak, edecek mi? Ben özüme bilip durup man arkamda hiç kim durmayacağını. Sen o adamları köp aktarasan Doğan yanlış düşünme. Daha köp aktarasan Patamış'ta hemmesinin aklında düşüncesinde simyasıdır. kimyası vardır. O yüzden. Simyası ben onda bir özüm ben de hem simyam yok onda. Ben de hem var simyam ben de hem beçem var. Ben asıl bara ben sana bir zaday diyeyim mi? Halk için vatan için çıkam yok ben öz beçemin geleceği için çıktım. Sizlerin beçelerinizin geleceği için çıktım ben. Ben çıktım ha. Doğru mu? Benim için sizler primerini arkamda durupsılar. Sizler hep çıkınlar. Hemen bizim hem kitap ağzı bir bulsak yıkılmayacak kala yok dostu. Любой dağını hem yıksa buladı bilesem güç olsa. Şu güç yok bizlerde güç. Bak ses yanlandı Doğan. İli menden mi senden mi bilmedim. Ne. Kalkıyor tam moş. Olmasa tazdan açıp yere kayıp olmasa. Tamam. Girecek Şöyle mi? Fuytam yine mi yaz oturan? Gelsene sen Fuytam. Nime vatan için. Senden bir kayışım var. Efire giren vakit şunu kitap bir söylemeli. Kayıcı olan. Selamun aleyküm. Aleyküm doğan. Yaxşımı sen yaddalar yaxşı mı? Allah'a şükürler olsun abi. Sen sorma. Bir var ol. Şu Flash oynayalı vatandaşlar o. Ben şu çağacıkların ara geleceği bizinki alıp bolmasın deyip ben çıktım. Ben sizler için çıkam yok. Özüm için hem çıkam yok ben. Meylim olsun ben özüm için hem çıkandır ama aslında şu çağların geleceği için şoların günü bizinki tek bolmasınlar. Biz ne edip bine kulçulukta yürekmiz. Ene şoların şonyalı bolmasın. Şozada biraz maz düşünecek. Bolunları o bara. Bizler ağzı birleşip ağzı bir bulup çıkagaysak bolmayacak zat yok. Bana ağzı ol. yazdı. Şu taydaki yine Türk'ten el ağzı olup sokağa çıkarlar biliyor musun? Ne? Edil şolar yalı olup Türkmenistan'da da ağzı olup bari bir elli olup ne metsen var öyle kaçık gidiyor ola demin var öyle. Huday vardı otma. O timin bara, o timin şu halk şu bara köçe dökülse bara girme deşik aktaradı. Ha o şu mesela bir ova mı tutuş ova ayağı alıpsın ne olmuş ki ne mi diyorlar tutuş ova sen ekidip basıvilce umanın yok ya da kırıvilce umanın yok ya. Yine prosto primer da pusim önlere most bilem yok da ne bazarda ben özüm oturattım bazarda. Şu Hı. devlettim. Aa benim yanıma milseler gelse var ya. Benim kaptalımdakiler var ha. Kömege deyin. Aa deyip şonyalı etmeyediler. Bilem gaytan onları görsem ben hem özümem görsem kaçattım. Milise görsem kaçattım var ha. Böyle bir şu rolik koydu.
2 sene ayala karoçi neçe 10 sene milseme taçkasını elinden alacak bolup. Şonaka yağdayda yani boldu mu? 10 sene milse var olsa var ağzı birleşip şunu işte onun üstüne bara 20 kişi varsa var bunlar hiç sadam edebil miydi? Özleri kaçadı. 20 Özleri kişi kaç onlar gitti ya. gelse bizler vatandaş olup 50 kişi gelmeli var. Yine şu 12 edip bara birleş şon yalı etsek var Huday var. Bunlar hiç sadam edebil miydi? Şu adam köpüsü düşünmedi var. Kaytan milise görse dine kaçmalı. Dine kaçmalı var. Şu kiçkinelikten beri öğredip de var. Milise gelse dine kaçmalı bile. Ay Bu gözüm yerde görsem korkalan na bizimkilen. bana dikkat etsene. Vatandaşlar efiri paylaşınlar var. Efiri paylaşınlar. O bugün da o maksadın efirine kim girdi bilemiyorum. Girdi olayım bara öz ağzı bilen ayda oturan o erkek olsanız Türkmenistan'a barın Türkmenistan'da edin. Girvan sonra ettim ya vuruş o tayda söz azatlığı bolan bolsa bize berde etmezdik var. Yine ağlayacak böyle men atam keseli oldu şona gidip bile hem mezada şu hükümet güneker. Ama kim sen haz azatma diye. Ne mi diyenin oldu Serdar? Sen azatma diye. Efiri paylaşalım vatandaşlar ola. İndi mene dapısim ne mi bolsa bolsun ara duracağım näle o. Özüme kesel bolsamam şu yarım saat, 1 saat efir açacak, edecek. O azatlık ne? Nerede azatlık var mı? Azatlık var mı? Azatlık bolan bolsa var söz azatlığı bolan olsa. Adam hakları bolan bolsa sana prosto primer. Şu Murat Düşemov içeri almazdı şolar. Töhmet bilen basmazdı şoları. Düşoladan Murat Düşemov. Söz azatlığı içinde. Alo. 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 Selamun aleyküm. Aleyküm aleyküm. Hoş geldin de. Bahtiyar ağa, olmuyor day. Nava şükür böyle özüne eli bulmaya da. Hudaya şükür ağam. Özden qoğumuz, can sağlıklar normal mı? Şükür boladı can sağlıklara. Bir gün yaxşı bir gün yaman hemmemizde bol kiler oynayal da. Bu qala yamanları esqovi. Haydi ver Doğan. Ha. Bu Ne yollardan ver? haber yok mu? Bak Batı abi, yollardan haber yok mu? Ne zaman açılacak bu ya? Yollardan indi o önemli oldu ya. Moderatorlar çıkaroslar mı esler vapşeti var ha? Yollar endi vatandaşlar biri 30'unda diye biri 10'unda diye biri 15'inde ne medip olan yok da. Doşunu bellisi hem yok şonun var ha. Kaçan açılacağı. Efir menden başka aşağı adam hem yok var ha. Doğrudan hem hava ne mi oldu vatandaşlar emmeniz yavaş iyice çekilip başladınız o. Ne mi oldu sizlere? Gomba sesimi eşdilýär mi? Şükür özün hele unutmayadılar. Harma Ova işleri. ýaşy. Selamun aleyküm. Ne sen neme agentstwada işleýärmi ýollar haçan açylýar diýip soraýarlar da senden. Yollar aç gidesin gelýän bolsa ine sen näçe gezek çağırşyk etdiň gelin bir zat edeliň üýşeliň aeroportda mı ya konsullugam bir gitmeli bolsa gideliň talap edeliň açalyň şu yollar açıp bersin gitjek gitsin geljek gelsin diýip näçe sapar aýtdyň bolýan ýöne gelýärler yollar haçan açylýar. Nerden bilýän sen yollar haçan açylýar? O Benim bilmenim plan şoda plan wagtda açýar diýen ay şol bilen o plan wagtda açýar diýip aýtdylar.
O bizim şu informasiýony paýlap otyrsyň, dogry dämi senim? No, menem şu internette paylaşan zady informasiýony aýtýanda. Menem on O ýaly bir agentliwada ýa Serdarjan aeroport gowy ýagdaýla işläp o. Gowam, sen näle gowma? Jaňy O, sagma. Hudaýa şükür aýdy otur sen bir. Ya baktik aýdýa-da bir sanak, 10 sanak melise bolsa 50 sanak bolup üstüne topulsak ýurdumuz düzelýär, gülýärlik bolýar diýär. O. Şonu gaty dogry aýdýar-da onda milletdemi günä, hökümetdemi indi şunda? Halkdamy, hökümetdemi günä? Seret Ha. men pikirimçe wara hökümetde günä. Hökümet wara. Yok, sen şu baktik näme diýdi? Eger şonu diýdi bir aýalyň maşyny aljak bolanda video rolik goýupdyrlar diýdi. Biz halk olarak diýdi şolara 10 sanasyna 50 sanak bolup üstüne çyksak, meselem şo wagt düzelýär. Onda bolanda hökümetdemi günä, halkdamy? Biz etmänimiz sebäpli kim günäkär? o meýle nämede? Ya o meýlidi geç gitmeli däldinim. Ýene sen aýdyň gepini bilýärsiň. Dinle menim owa bir dakansa bir dinle meýli o halkda günäkär birmeni. 2 sana aýala gelip 10 sana milise topulýar, dogrymy? Berde halkda hem güne var, organ işçilerinde de var. Şu milselerde. Iň köp güne bizde dämi? Gelip 2 aýala birmeni 10 sana gelip. Bizde günä dogry aýdýan. Korrupsiýa diýen, meselem viziatka vermeli, birinden sorasa 100 sana adam şonu baryp ýazsa şoňa berdik, viziatka berdik diýip 4-5 sanasyny düşürse, soň hökümet düzelýärmi, düzelmeýärmi? Dogry aýdýan. Seret halkda iň köp gözlemeli däl reşeniýe tapmaly. Reşeniýe meniň aýda oturan adam döwlet ýurdu, hökümet düzelýär, halkdyr. Serdar, ha. bir minut baksyk, bir minut. Ine sen aýdýan dogry, halk günäkär. Ýöne şu mysal üçin korrupsiýany zady ýok etjek bolsa hökümet bara bir günne ýok edip bilýär. Men pikirimçe. Şonuň üçin prezident ýörüýse bir ýer halk olarak ine mysal üçin arady bakçyk dün gurlak geçdi da bir çala göz neme gulagmy ýyly wally bolýan aeroportda bir aýal doganymyz şular ýaly neme aýdyk geçdi de. Aýdyk geçdi da şola aýal doganyň arasynda giden millet sesin durman şoňa tarap goşulan bolsa şo aýal doganymyza hiç zat bolmardy, dogry däm Serdar? Diýene men sana halk sizler diýeňiz prezident günäkär, hökümet günäkär, oň ýalak boldy, hökümetimiz ýalak. Prezident olarak halk, meselem halk bolsaň ine şöyle näde diýip biri meselem ýöne ýere pul berseň 10 sansy bar ede şoňa pul berdi şeýdip viziatka bolup onda prezidentimiz näme günäsi bar, hökümet. Yo, indi prezident şu zatlardan bir habar däldir ha. Şu zatlaryň öňüni aljak bolup ine korrupsiýa ýokdur. Ýokardan bilýärmi? Ýok, şolam aýdýan däldir ha, gidip pul alan. Sen ine şu günü sen maňa şunça pul getiresen de. Olam nemşe dedi, gidedi halktan sıkıp aladı. Ýokardan geledi. Sizin ýalňyşyňyz bar, Hudaý we ýalňyş. Bir sana bir atydyr. Bir zat aýdyn sana, prostoy premier bir maşgalada bir 5 san çagan yetiştirmek üçin biri narkoman bolýar, biri ogry bolýar, biri molla bolýar, biri molim bolýar. Dogry dämi? Bir maşgalada bolup bilýär şon ýalak. 5 sana adam. O bizim ýerimizde 6 milyon sana adam bar. Alo, salam. Salam. Aleyküm matematik. Serdar. Sen näme meni gözleýärmi? Sen diýdimi men sana matematika. Men sana ýazdym ýala näme diýenme. Men seni tapmasam men atam oğul däl. Düşündin? Men atam oğlu däl, sana iň soňky gurrun şul. Adres aýtja, sen näle atam oğlu bolmajak sen? Sen adresiňi ama aýtma, nomeriňi ama aýtma, men seni tapjak diýdim. Düşündirip bildimmi? Onu sen tapjaň kimdir? Dinle. Magara Serdar, böyle o zatları gepleşmeňler. Ýa, öz açdy, men o zatlary açamak, öz açdy, men o zatlary açamak. Öz çıkanlıklarda gepleşiň. Dinle, brato. Bakçyk. Bir bizde var näle? Sen şu wagt emmesin, dinle otyrsyň ha, hiç kimi moderatorlarymyzam sessiz alanok. Herkim soran bilýär aşak. Sen näle Türkiýeňe goşuldyň ha?
Ona çarptı. Sonra yanında adımı bileme battı mı neyim sevglim soramak hiç iyi yavdaydı. Ne şu serdar değil yani Sen näme diýip engelledik. sora Karabisiz göreniň abi. bilýärmi? Sen näme diýip soranyň bilýärmi? Men näme diýip soran bilýän o. Sen wara agzyňdan çykanyň bir imanyň bar bolsa gulagyň eşdýärmi? Erkek däl o sen, men sen ýüzüň aýdyn. O näli imanyň ba men öz soran adım bilip Sen oturma hiç liçkadan şey ýazsana ma soramak. gurrun bolsa, börde adam başga bir adamyň ýaýynda men. Soraň bolsa ber, bolmasa da işiňe görä bol. Sen men bilen gepleşek bolsaň liçkama gel. Nomerimi berjek sana. Böyle gowdan baktyk. Bolya sağ ol Tanrı yapasın. Nemet sevara. Biz özümüz var, kiçettirmäliňle şulaň ýanyna. Bizi şu taýda soraglymyza jogap bermen. Bir de näle sessiz alýarlar, bir de medeliň şu zatlar gaýrat eder. Hiç ýerden pesle şulardan. Doğru, men aslında var maksat üçin girem yok şu taýda bir sany bayram diýip biri oturandy. Sen bar bolan bolsaň, görensen, eşdensen, atam kesel oldu gidip siz erkek bolsaňyz Türkmenistana baryp bir meni şu taýda etseňiz bolmaýarmy diýenler üçin men girdim şu taýda. Şonu düşüntirjek boldum ama yine ortada bizler günawat bolduk da. Olaryňky dogry çykdy, bizinki yalan bolup çykdy. Sen işte bile olara gep düşünüp bolmaýar da bilip oturýarsyň. Awa men şu göz yetirdim men. Şu zatları sizden öňem bar, sizden öňem 30 ýyllap, 25 ýyllap şu zatları etjek bolup örenler bar. Birazjyk sizler hem kelläň şykyrda ýalňyş ýolda barýanyňa men üzülýär mesela. Can Doğan, Siz bir zada düşünün-de 10 sanak adam kim, bir sanak döwlet. Yok tabii ki bolmaýar. Pajizinden bolmaýar. Kazakstany görseň şolar näle azy bir bol aldylar şonu. Biz şonu edilmezmi diýip Baktyk bir munçuk. Häzir şoň ýaşaýyşy näl Kyrgyzstanyň. Näme biletmelämi? Gelip şu kırgızlar gelip Türkiye'de var diyelim ki 100%'den narını 5% işlep öğrendi Türkiye'de. 50% 50. 60% işlep öğrendi Türkiye'de. Ýalňyşyň. Baktyk bir munçuk. Yerda. Sen ýalňyş bolup bilerpir meni. Sen o sen bir de näme garşymy ýa bir de gynanýan ýalňyş şu ýola girende. Haýsy manyda siz bir de Sizin şu ýalňyş bir ýolda barýanyňyza gynalýan. Gynanýan ha. Eýle halkyň mazgisyna ýalňyş zatlar sokjak bolýaňyz ýaşlaryň. Ene şoňa gynalýan. Hiç kimin hiç ýerde Gülýalyk ýurdumyz bar, Hudaýa şükür edin. Bütün dünýä bar, rahat asuda bolmak üçin. Gara dinläň bir minut gepleýin. Şu bütün dünýä yer ýüze rahat asuda okbok atylmasyn diýip rahatlygy gazanmak üçin 100 ýylla 50 ýyllap uruş edýärler, bilýärmi? Böyle Serdar. Diňe rahatlyk gazanmak üçin, başgasyny geç. Başga iş bolmak üçin Serdar. Sana düşündirmek ben. Sen şu biziň aramyzda goşulan bratişkaň, dostuňam şonu çekip al, şular ýalňyş ýolda diýip. Bolýardyň burnuny sokma bize. Sevişmelim, sen ýalňyş ýol görkezýän. Ýalňyş ýolda içinden vatandaşlara ýalňyş ýol görkezmäň diýen. Näme görkezýän onu? Ha. Serdar, şutaýa goşulan aňra bu maksadyňka baran öz jylanýasy bilen bolady, bilýärmi? Men maksadym gaýa senka, siz wara meniň üçin senen bir türkmen, olan bir türkmen. Ýöne sen ýalňyş bolduňy men %100 bilen de özüň hem bilen onu. Nämesi ýalňyş? Jandoga ýalňyş bolan bolsa, bir san dogry tarapy ýok senin mesela. Awa efirler ýa kapatyp çykbastym ben. Düşünosam sana edil wara agam, sen aeroportda çelli bu zatlaňyz. Men sana söz beren şunu. Edil şu aeroportda çelli. Sana söz beren şunu men. Sen bardyr özüň meselem, sen janyňdan doýan bolsaň men edýän arkaňdan sana bat beren hem bardyr. Ýöne aeroportda çelli %80'i izinde galy. Mitingke gidişi alda. Jaýda oturup dil bilen ora gorsaň biýle agyrmer agam. Şonu aýtjak bolýar. Sen onda ýagdaýyny düşünäň ýok sen. Awa näle? Ene düşünäň, menem halkyň içinden bir ýaşlygymdan agyr hyzmat edip ulalan adam men. Ya bir ata minister dälmi? Serdar. Ha. Ansen men alaýynlara berdi 5 sany karaşa oturan vatandaşlar var. Soň boşanyp mesela bırakmalayın. Doğru.
senin gözün önünde bizler yanlış deyip öğrensin. Ve men çıkarmalı penin baktık serdarına kuruluşacaklar var da. Yok, ular yine o bizlerinki yanlış, olarınki doğru. Şu hakiki yanı var ha baktık. Moderatorlara buyursana gayrı. Atan minister değil mi? Bizi dinlemeyenleri biz näle olan nimetine bar ya dinleyen oklara hiç ilad eder. Olmadı yani akuratınca sonra ver otuyordum. Hiç kimse yokmadım. Beş kaldı tek aldılar. Bin sonra verdiler. Metin çaylak dedi. Metin çaylak. Sesin geleniyor. Ne oldu yani? Vatandaşlar, efiri paylaşalım mı? Efiri paylaşalım, hem tıklayalım mı? O keşfete hem kimden öne geçsin şu. Birinci hatada duralım da. Aleyküm. Alparslan. Bomba. Şükür. Serdar nire aytdy Serdar goýay diýdim de ýaman Çıkardım da. Hani Serdar bar olsan çağırdyna şonu. Ağam Konyalı adamları geçen gün özüm alma diýenden indi olsa çağır diýen var. Yok. Yo, men aýtdyk birinji gerek gelenleri al gepleşip göreli näme men dogry ýol Burmuz oýnat diýmen. Merdan kana o Zaprosko wardyndan çöküp bağlanyp bilen ýok. Dogry ýol bilen onu aýtdym. Bilem şoň ýerine düşeli. Zaprosko war kana. Gowumsa Of. antaylyk. Görünmediň düýün dat çykdyň efire ýok. Düýnem biraz düýün ýok, açdym men. Düýün açdym men o. Anna men denk gelmedim onunla. Prosto kän oturamıyorum. Girdim men. O 12'den soň neme isim boldy, 12'den soň başladym. Dur sana Serdar yerine şu Serdarların yerine biri var. Yo, men nara dogry ýol görkezýäjekdim, näme dogry ýol bilýän bolsa ýygyna düşecekdi şoň ara. Gowsyn O diktatura var. Sesini çıkarman kelläň gulma sokup goýan şeýdi. Ana sana dogry ýol şolaryň nämesi şu dogry ýol şu. Assalamu alaykum Patricia. Selam, ýaxşymysyňyz? Gowum barmy? Bar ol, gelam, aýdyp otur. Neme bakçyk bratok, sen ýa-ni aýtdyň da bu vizyatkalarlaryň ýokardakylardan habary ýokmu diýdiň. Ýokardaky kim, naprimер, ýene şo prezidentmi? Viziyatkada oturanım yokardan buyruk kelet dedim ben. Şolar nalog basady tästekilere. Bularam ne dedi? Gidetden da şunu kitek halktan sıkıvaladı. Bilesenmi? Benim fikrim şonu kitek. Benim fikrim. Tamam, yukarıdaki de yani şu kimi yine prezident mi ya başka minister işkerler? No, yine prezident minister aydadı, ministra aydadı. Ana şonu kitek dedi. Ne bratok, burada bir tane sözcük doğru gelmedi o moment var. Prezident elinde bütün dünyanın pulu var. To ist Türkmenistan'ın gazın ne bittiğin hem mezadın pulları var. Ona gerek miydi halkın vizatkası? Düşündün? Ne? Ne vizatka? Patricia, ne hemen vizatkası? Misal için. O yerde onun giyeceği hem kaçsın burun hem hükümet hakkından alıp giyedi. Ona вообще gerek miydi halkın pulu? Ne için prezident bolup ana şu baylıktan pürmeni yemelimiş o. Tohumu yemelimiş, almalımış şu. Ne için şonu kitap ben düşünmedim. Ulara значит можно da o doğru mu? Bizler hakkımızı soran vakti nilzedlenaz. Ne brat, o halkın içinde общественный yayrayan minfo aslında. Aslında ularda yan var biznes, no kiçkine biznes var. Sizlerin pikirde oturanızlar tek bir zatlar emez. Makara şu bizneslaram. Halktan gelen büdjetin var ya, işte halktan gelen büdjetten alıp şolar biznese de oturan. Birinin Dubai'da cayı var, birinin Fransa'da biznesi var. Nimeden kurmeni? Bizlerden ne için yok da koy biznes da o gidip Fransa'da ya Dubai'da bizlerde prosto halktan ne için yok?
Halkın pulunu yoğuturan şola. Sen şuna düşünüyorsun özün prekrasını. Hümçü senin götün yok bir meni gidip Fransa'da ya Amerika'da ya bile Dubai'de şuna işte business etme senin götün var mı? Yok. Sen hem şu halkın içine giriyorsun. Doğru mu yok mu? Aha. Aha. Fatisa, dinlam. Liboyver bölüm, liboyver opsi, nem iktisadiyet opsi, liboy isin düýbüne, seret düýbüne, şolong degmeýäni bam şolara degmeýäni bam liboyver isin. Ýokaryk diremeýän is bamy? Yok, diremeýän yok. Onsoň sen pikir et, ondan iň ýokardaky mysal üçin birinji ministrmi? Ben yazay Beglihan. Şo minister bermelsin, berk geçer doğru hem şo taýyp geçenle. Ondan sen pikir et şeýle gaýtdy şol baskançak golyp gaýtdy. Iň sakta kan bermelsin, berip çyk geçer. Düşündiň manysyny men diýjek bolýanym? Düşündüm, senin diýjek bolýanyň düşündüm. Ýöne o bilen razy dälmen. Indi bölmeseňiz düşündireýin. Yo, düşünür men diňleýän sen dogry tarabyny aýtdy, dogry bolsa men senki dogry diýip bollaýyn men. Kiminki dogry bolsa. Men garşylygym ýok. Meyli. Indi düşündireýin. Ben ýokardakam diýe aldyň, soň aşagdakam hala opşym şonki aldy. Ýokardaky dopustim prezident berin ministri belleýek bolsa bir işe diýmek ministerden ziyatkarlardan soň onu belleýär ýerine. Yo, ol edil özi nagly öz alýan näler? Özü görünýän näler o taýda sen onu sen häzir. Häzir liboyver sistemany ýegenleri ýaýallawan şo diýedim. Dinläýdi o da kansa. Yo, sen şuwa soradyň men soraň aýdyp otyrym. Meyli, prosta izni uzaltdyň da şoňa. Opşym, Gaptaldan kimden alanda da Gaptaldan wapşy hiç kimden alan yok. Men ýene aýdaýyn. Prezidentiň Türkmenistan tutuş gaznasyny elinde dur. Oňa abyçny vizatka gerekler. Vizatka o hiç bir ministre milyon dollar berip bilen o haçana prezidentiň elinde milyard dollar aýlanyp ýören wagtynda halkyň pulu üçin. Men diýjek bolýan, bärde minister öz yerine geçmek üçin nemedya prezidenta go iş görkezler. Şonuň üçin yerine geçer. Ýöne prezident toýs minister birinden alıp bilendir neme aşakdaky işgärlerden. Ön aşakdaky işgärlerin bolsa özünden aşakdakyny bellemek üçin o da ondan alıp bilendir diýer. Indi berde glavny moment var. Ýene bu prezidente diýen o nepravny hereketine baryp diýer. Özleri vizatka berýär, özleri ösesi gelýär, soňdan o vizatkasyny çykarasy gelýärden aşakdakydan vizatkaýla nämemiş, bir wagt sebäp vizatka beripmiş. Maşakdaky hem yerine ýetirip otyr. Şonki ýa, ýene adamyň berde ýalňyş hereketi. Hatysha, bir mündünni seredinni, ýanky sen neme go iş görkezýänler geçýänler diýen, şo geçýän adam. Şoňa gözlemýän kiminni şoňa vizatka almasyna hemme zadyny gözlemýän kim? Şol adamy işe getirýän gözlemýän kim? Meýli. Sen Türkmenistanda vizatka ber gördüňmü? Menmi? Berk görmek adam man Türkmenistanda vizatka. Men berk görmedim. Ben berdim men. Liboy sen berk masin durýan, masin durýanmy edin? Masin durdyňmy? Klüçoy momenti düşündirjek Bahçerek'e siz hazır vizatka berdim dediniz. Siz vizatka beren wagtyňyzda siz berdiniz narkiyem alan adam. Maksimum sizin öňünüzdäki maşgalaňyz biledi şonu. Başka kim biledi şu arada? Komitet işgäri, adalat bilem ya prezident primoy gelip gördüm ya minister gördüm hiç kim göreni var. Et aslında melçin gurrun etme canlı bol. Alparslan'a bir sözünü böl. Alparslan'a bir gep bolsun da sözünü bölmesene hayır. Hiç kim şöyle publiçna обвинять edip bilmedi. Nim üçün потому что sizin vizatka bereniňizi hem doказать edip bolmady, Amerikanyň amalanny. Если siz vizatka bereniňizi video snimat edip soňdan adalat edip zıngsanız ine orada onun hakkından çıkıp bolady. Onu hiç kim etmedi. Soňdan bolsa vizatka ýokardaklan habary ýokmu diýer. Yerside ýokardaklan habary bar bolsa, şo doказательство bilen adalata giren wagtyň näme üçin senin zadyny рассматривать ederler, işini ýöredерler de on türmäge basýarlar sen vizatka aldyň. Если ýokardaklara şo невыгодно bolsa. Doğru kara neme çotam. Ben akşam öten gün aydyp geçdim da. Eşden bolsam adalat nimeligini men ine şöre kaýtmynke öwrendim. Ne şöre kaýtmynke. Ondan öňde ine şu aeroportda adalata barınlar diýen wagtda adalat nimeligini men ine şörde
Ova şöyle kaytminke öğrendim ben. Düşünürsen mi? Köp adalat nimeliğini bilmidi. Adalat. Menen bilem yoktum. Meyle, adalat браток. Единственный ütkəşiği adalat işte de koşuluşu bilmedi. Кроме как взятканы nime etmek, отслеживать etmek. Onun statusu yok. Barıp politsiya tak yoldakiler задерживать etmek, min katalaşka edemek hak yok. Adalat только взятка bilen işledi. Adalat öň eşitmeyen bolsaňyz, siz prokuror eşitdiňiz, следователь, politsiya şolaň emesem взятка bilen işit, prosta alıp işi prokuratora ötürk borat. Boldu. Doğru. Ben sana şunu açık olma. Adalat nimeliğini ben şöre gelminki öğrendim de oturtmana. O vaktiçe adalatı nimeliğini bilem yoktum. Ben diyem, eğer bilen bolsam, допустим, bilen bolsam, действительно, bir videoma takoy bir zatlar çekip de kim var kim yok ya da yüzlenen bolsam moj çözlerdi. Ama adamı şunu iki tek yağdaya meni var ha, şunu iki tek yağdaya getirdiler ki primo aydan yoklar berdi. 7 gezek mi 8 gezek barandan soň diňe baraman jenka bilen bolanok ahyrı barana şunu iki tek $2000 bilen barıp garöç birinin üstü bilen berenden soň bolanok diýen zat söz kalan yok. Geçiver doğan dedi. Düşündün mü? Eğer şonu iki tek bir ben bilen bolsam şonu iki tek edip bolacağını da ben ederdim. Adalat. Durun biraz. Seredin mi? Yekese. Açık kurulmuş. Атиша. Момент значит, взятканы, обырмет, браток. Siz şu взятканы, значит, Turciyaya çıkma için berdiniz, doğru mu? Ne var? Şundaka yolu var. Böyle yeni hem sizin güneniz, bratok. Şunu iki teke yol var. Migrasiyanın başlığı, barasız giresi yanına. Bratok, ben şunu yalı çıkaran oklar beni. Bana prosto düşündürmenin neyim için çıkıp böyle moktuzadı. Primoy migrasiyanın başlığı bilen gürleştiniz. Siz oturup diyalog geçetsiz bilen. Neyim için Türkiye'ye gidip bari. Ben berde iştap bilemok. Şunu yalı. Sonsuz dokumentin önüne zınasız turuda bir jama iştap beren yok deyip. Bundan son bolsa oyam göretmezsem. Nime, çotan, can doğan, uzatlar sen bana aytma. Yok, bir daha soracak çotan. İmigrasyondan hatam yazdı. İmigrasyon hem hatam yazıldı. Şonda da o çıkmak bolanıyor. Bir gezek men naruşad ettim. Nimemiş şonun yüzünden bolan yokmuş. Düşündün mü? Fatih, çotan. Verdi 6 kişi öyle çotandan bir daha sorayın gitsek men vak. Böyle. Sen için neme mi? Kim günahkarını Türkmenistan'da? Kim günahkarlı yani? Günahkar adam yok mu niştayda? Hükümette, prezident, kim? Sen esas maksadın neyme? Şonu aytsan öyle men şartla dinleyecek. Şonu ayt gayret etti. Benim maksadım siz yanlış hareket ediniz. Neyme siz öz kim günahkar yankı vizyatka şu halkın kösent böründe şey edip çıkıp taşar yurtta har olup çağalarına zar olup işlep böründe kim günahkar şu vat esası? Halkın özü günahkar. Onu prezident Tatista günahkar da. Yok bratok, sen Turciyada näme daşdygyny etdik, şonu aýtsana. Iş adam edmek gerek. Sen nara sen belde ho nemen. Bor. Bir mod näme? Makara bizlerim bolmandayım adamları yanlış yola çekemiz yok. Bizlerim adamlara hakkını, söz azatlığını ulansın deyip şu aydıp geliyoruz kız. Bilesem gitsin lan ağırda piri var o detsin. Ya prezident öldürsün deyilen zat yok. Hakkını talap etsinler. Şimdi hakkını söz azatlığını talap etsin etme şunun için nime de oturman. Günde men olmasam bir yankıla berde başka bir yanlış zat edertek yok burada. Selamun aleyküm vatandaşlar. Kaçada oturantınız bu? Bu nime arkada gün. Doğucum sen teret sana bir daha da dinle sen şu vater bir daha da ayttın geçtin en sonunda da halkın günahkarlığını çıkardın doğru mu? Son bolsa o nepravильно было da 12'de. Bir modreliş. Nime dedik eşitmin kaldım. Ben siz adamları prezidenta против настраивать ediyorsunuz dopma. Есть adamlara просто hak hukukunu talep edip öğrendeseniz o doğru. Только prezidenti yok demek yanlış, потому что prezidenta çeli bir topar iş var bu yerdeki. Özünü hak hukukunu talep edip bilmese adam özü günahkar в конце концов. Prezident günahkar emez o. Taksislere karanda bara burada hiç prezidentin vapşi bara hiç günahsi yok da. Hiç kanaka günahsi yok ha.
No, doğru görürün prezident 5 vilayette одновременно yaşamında her bir adamın razgovoruna girip koşulu bilmedi. Nerede kimi kanaka взятка berip yüren nereden bilsin adam o? Şoň üçin Ağam şuna bir soraw ber. Indi näme etmeli? Bol ya halk günäkär indi näme etmeli oturmalymy? Gawra gidinçe. Indi näme etmeli bu halk? Bol ya halk şuňa deňe çukurlymändir, şuňa deňe çyşda etmändir. Hemme da halk günäkär indi halk näme etmeli? Oturmalymy? Birinciden hukukunu öğrensin. Şonunki alı bir hükümet eden wagtynda hukukunu talap edip öğrensin. Hukuk talap edip öğrenilen wagtynda ýokardaki oturan işgärler özüniň borjyny ýerine ýetirip öğrenýär. Siz olardan borjyny trebut edip öğrenmeli. Prosta ana şo ýerde fundamentalny moment ütke. Korrupsiýa ýatyp başlaýar. Soň işimen bitenok diýip korrupsiýa bar tıkmaly derde barmaldan zaýwlene ýazmaly. Näme üçin meniň işime eden okşo kuýpilot diýip. Şo zatdy ýoluny öğrenmeli. O prezidente var. Davay prezident ayral diýsen başga prezident gelende de aydyn koy adam bar ýene korrupsiýa bere. Demek sistema tutuş ütkötmeli diýende sen. Dogrymy prezident suratyny aýranyň peýdasy ýok da tutuş sistemany ütkötmeli. Ýani korrupsiýany ýatyrmaly diýen, dogrymy? Korrupsiýa bozýar hemmezade. Indi bir moment şansı. Bu iminde durundy. Seret korrupsiýa bozýar. Halka muňa sebäpkär bolýar, ýani öz eli bilen naharlaýar diýen, dogry dämi? Doğru. Bu indi halk näme et başlamaly? Kanun bilmeli diýdim, dogrymy? Biz hem kanuny öwretjek bolup bildigimizden bitdigimizden söz söýlesek biziň ejemiz, bajymyz, goýanoklardan hem arkada şöhret tikli urotýar. Oňa şol adamlar prezidenti öwüp boldy, ýani adamlarmy? Ejemiziň, bajymyzy goýmadylar. Dogan gardaş tiýrämizi goýmadylar. Ireliş, sen hazırını başkaça aýtdyň. Sen ondan öň prezident Gümbol onkaly prezidente garşy gelip ýördüň. Söz azatlygy ýok diýip ýördüň. Söz soň korrupsiýa merzat diýip şo her bir minusy prezidentiň prezident günäkär edip görläp oturýarsyň. Men sana aýdotym, prezident her bir zada günäkär de, liçni korrupsiýa adamyň özü günäkär barıp berýär. Вымогать edip almak başka, korrupsiýa soramak başka. Вымогать etmek barıp вынуждать eden adamy. Men dinlendimeden bir sistema görüň. Men prokuratura barıp arz edemde dinle. O prokuratura işim çözmedi halatynda men velayata ýazdym. O velayatym täzen etramy uratdy men meselemi dinle bolja. Etramy urudulandan soň o taýdaky adamlar men gorkuzmana çalışdy bilýärmi? Edara alyp gitdiler, Hanogul dedi ýene bir gelegen velayata çyksaň ýa-da prezident arda ýatsaň sen ýetir diýdiler, ýüzüme garap aýtdylar. Onsoň ýene bir zat dinle. Gün güýçlük oňurda diýişdiň geder. Sen bu taýda kanuny öwretmek isleýän olar seni kanun bilen men gorkuzjak bolýan diýip haýat atdylar bilýän suwdyň işgärleri. Hiç bir adamy öwretmediler bilim düşünjäni, nähili guruluşmelidigini. Suwdyň gapysynan girende ýüzüni sallap oturýarlar. Näme üçin adam gapydan girende sussun, wasdalar üstüne gyýryp. Birinji gorkuzýarlar, ikinji haýat atdylar, üçüncüden soň güwünlük görseň işiňi çözýän şekilde gorkuzyp seni uwrutyp görýärler. Emma bilen işiňi çözden ok. Senin o ýadan ardan prezidenti orta ýolda ýitirýärler. Bunuň üçin näme etmeli? Bunuň üçin hem ýürüt adjelyň üstünden adjelleri işleýär bilýärmi? Her bir zadyň üstünde. Ýagny sen şu wagt diýersiň, bizi günäkärler bu nakşy jüji görkezjek bolýarlar. Emma bilen bu başa barmaya. Türkmenistan sistemasy ak diýenem, gara diýenem bitirýär. Sebäp sosial mediýanyň ýapyk syýasy rejim ýöredi otdy. Hiç bir zady görkezene öleni, ýiteni, maýy müjderebi kömek edýär. Daşy mescit gurýanlar ýygnadylar. Bilýärsiň nämeler görýär? Sen häzir Türkmenistan içinde ýaşaýar da mescit gurup halka üýüşüp sadak edip başla, üstüne gelmeseler tüf ýüzüme diýär. Indi men aldaýan ýöne Prostoy primerde nime rahım. Men şiyanda wagty bara memlekenkanı prokuratura çağırdılar. Üstümüzden karoçı arza yazdılar. Birinci kim arza yazan bolsa şona karoçı dinler. Bizleri çağırdılar. Özüme mene şunu kitap dirilişin kellesinde kepka girenden var o näme o bilet. Bulatma o kellemdäki näme diýip uzy bara adamy korkuzatlar bilesemmi? Hemen bilem ýok da. Durupman karoçı gelip kepkanyam urup kowaryp bilesemmi? O prostoy primerleş men futbol kamatda. Menden daşy bara soramady Gekany Doğanym. O ya bir dostum ya üçem senin nime jalybyň bar? Senin nime jalybyň? İkimizinkini hem almaly bilesemmi? Şunyaly kepkada girsem näme bolsun? Bulat noýma o kelleňdäki näme dep ene şunu kitap adamları korkuzap bilesem girer girmez. Giren adam uju aýtjak zadyny korkady. Özün vinowat bolmasaň bara sen işinde vinowat edenlerden hadi yallah. Kowaşdy da gitsin bara. Ben altam bol
oturtma ben hiç de düşüntür bilemiyorum. Tamam düşündüm bratok. Karayın. Любой milsede şonikteken psikologik ulovkalar var. O uголовное преступление eden adamlara применять etmek için aslında. No sizlere prost применять edildi. Nime için siz prost giren vaxtınızda siz ettiler? Siz girmeyin ki onun xabarı bardı nime bilen girileceğiniz. O zvano edip ayttı уже. Siz şu yerde nime gramatlı hareket etmediniz. Sen ne için beyden? Adın familyan senin kim? Tamam abi ben onda davay. Yakşı sen bile görüşmedik. Sen bu hareketi için sen cevap verirsin. Bir prost gitmediniz. Şu yerde siz prosmandıraca mindiniz bratok, can bratok. Düşündünüz? Doğru. Bir anda benim hem günem var patamıştı okul bilim. Obrazovanya yok düşündün mü? Hani şunun için hem ben istat bilmin. Ova çıkıp kaçtılar. Obrazovanya yani sugut işlerinde mende vardı. Yani ben bir uçaskovoy. Sesim var ya baçara. Yani ben bir uçaskovoy sıfır alacak oldum edarasından, işlerin yerinden. Külün çıkart bastıracak olup var hemen. 3 ay aldım şu uçaskovoyun üstünde. Sere şonu var ya ben şunu yitirtecek olup her zat ettim. Her yere arada yazdım. Edisloğlu'nun aydısı şekilli. Kanun esasında yürüdüm. Ardağını yazdım. Posta taşırdım. Kanakatlandırınca karıştım. Kanakatlandırmadım. Gidip terdim yine posta arda yazdım. Yine onun iki görünüşü vardır. Tiz varlayan şekli o. Ardağını her hilek görünüşünü yazdım üstünden. Emma öyle ititi iyimediler. Onu pervod eden oldular. Yönü işten çıkarmadılar. Feva bular bir bok yaptı gömüyor. Hem mesela sep gitti ara bulan zıncır yağlı o. Soru alacaktım iş yerinden olmadı. Dere şunun için ne medya? Biz şunun için sosyal medyadan halkın ardını eşitmeyen adamların gözüne dürtü otuyor. Bunun için bize karşı adamlar çıkar otuyorlar. Yani onlara yanlış hareket ediyor otuyor. Feva bular bizi üçüktür otuyorlar yaramıza. Du sep otuyorlar. Bizim yanıp durun yaramıza ot bası otuyorlar. Derman ver yani var mı? Hayti birisi kömür ediyor. Şunu deniz. 2 yıl oldu söz sözlük geleceğimize. Yekece birisi çıkıp açıklama yapmadı Türkmenistan'ın içinde. Hayti minister görmeyendir ödüyen şu zatları. Hayti bir adam görmeyendir ödüyen. Ne için çıkıp yekece açıklama yapmadılar bizler için. Например, derman verilen mi dedin? Например, men bir topar rak keseli tanışlarım var. Muht derman alıyorlar şola hükümette. Ay doğru men sende şu derman triyek tramadol kızılcan gururunu da bok senin bilen. Men sana diye ne için şunu deniz yekece açıklama yapılmadı. Daha indi açıklama ne için yapıldı biliyor musun? Mazarları bilen öz adamları görkezip başladı. Ölen adamlar öldür suud edip başladılar. Kesellileri öldür suud edip başladılar. Bunun için Türkmenin oğlunu derine kaçıldı oğul boy. Şunun için derine kaçtılar. Sen bizatta içkin giyirik gör. İçkin. Bu sisteme hiç tür maglumatı yüze çıkarman geldi. Yapık siyasat. Indi bilen öldür açtı öz eli bilen. Şonun için bizim ağzımızı yumduracak golyalar. Yani olan başa var mı ya? Garevi öldürecek mi dersin öldürecek mi bundan sonra? Gidip var yolutuna var. Yolutun etrana var. Şonlara uğraşsın sözlüğünü. Qoğruyu meseleler bilenim yalandır. Ne açımır daykanlar, kərendeçiler pullar ülmen otu. Ne açımır adamlar uysuz kaldı şu var. Şolun derdini bir göreylik ki gittani. Tamam, toy sen diyecek bolan jurnalistika össe vatana mütkiye diye. Vatanda diktatör sistemine sen aydiyan korrupsiya, adalatın şolun kökün soğurup bolya bilýän mi? Hazır Türkmenistan içindekiler böyle versin şolar video rolik çekip uğratmana birileri bile paylaşmana. Ne için bloklayarlar her bir zady? Daşy imo bütün döwlet dünya yüzünde 4. sırada duran döwlet ülkesinde internetimiz en sonki derecede işläpdi. Olam imo WhatsApp, Telegram, YouTube, Instagram, Twitter her bir zady işletsinler şolar. Son seret girişine. No, aydın koymayın diyelim şu bir zada geldi. Şu urdadı, ikimizem şu urdadı, çeyniyat çaresini çıkarıp bilmiyor. Men sana adam ayda otuyum, menem senin aydışınal adalet yolun yürü, dilim yeri sallandı. Brat, prosesinde kalsa. Maksat 4 adamın önünde maksat kıyırıp götün yırtıvatı. Direlişte 2 tane avasını turmaya bastırdı diye. Direlişte yazıcı, direlişin aşka etcek arz eden. Adalattan çıkan da menem arz eden. Bize karşı görüş canı var, söz ver yani ölmesem basılmasam üyümü yani bastırmanam koymayan şoları. O ne ecemiz kaldı, ne milletimiz kaldı, ne tiremiz, ne ağzı verirlik kaldı o. 400 adam içinde çıkıp ağzına gelen diyotu, ondan sonra prezidenti öven olutu. Kur'an olu verdim kuma şunda haramzadır, gol dayandır diyen onda sen. Kim bu ne kabul attı? Şonun adını ulunup halka söylüyordu.
Etçen eti otu. Tamam da men maksadım diyen zat diyem o. Men o cevap veremem. Prosto bir moment. Ya neçe günden beri gelip de indi. Senin ayda oturan zatların gene şu güzerin ayda oturan zatlarımız yanlış deyip geliyorsan var ya. Neçe günden beri gelip ne şurada var ya. Siz Brato yine düşünmediniz. Men prezident güne Ay gelemez. dava niye düşünmedim ya? Prezident ne için Berlin'de şu vezipe? Prezidentin öğretmedi de bir giden yürütü şu vezipe Berlin'in adamları var. Her bir vilayette, her bir etrava, her bir ova, kalkoda Berlin'in adamları var şunun. Ne için sirden o? Sen ayda akıllı pullar şunun elinde diye otuyorsun var. Akıllı baylık olur vizyatka zar değil diye. Onca baylıklar elinde olsa, onca pullar elinde olsa elbette vizyatka zar olmaz. Tokum tiyici hor olmaz. Dayıkanlardan havar almaz. Çoponlardan havar almaz. O neyalikler oldu o. Pasoya pensa pulo yaşa oturan adamlar var. Pasoya pensa pulo yaşa oturan adamlar var o. Daja pasoyanın üstünde urşoq gidiyor. Niçemir koçuluklar ayrılıp element tölep bilmen elde pär gidiyor. Niçemir adamlar içip sıçıp maşgalası boluyorlar. Monda gidip alkaşlar beceriyen banisasında yatıyorlar. Niçemir adamlar köçe duruşuyorlar. Kvartira yok, öy yok, pul yok, iş yok, ailenin kazananına, bedenine yeten o. Bu zatlar aysak biz haramzada olyasmı? Meyli mujik men her bir zatınız bilen teň bow oturjak. Ese düşünüş bilmeýäsiň soňa siz hem onda öz pikiriňizde galyň, menem özümün pikirimde galyň. Näli şonda eder. Pikirinde galýyna bir zat aýdyn. Her bir zatın hetdi hasaby bardyr, elbetde seňe jogap bermeli ýeriň bardyr. Buna unutmagyň sebäbi bu sistema ýüde çykarmajak zatlar ýüde çykarýar. Ak denem, kara diýýän deň ceza berýändirler. Şu sistema yitmese her biriňize çare görülýändir. Bu görnüp bilmeýäňiz 52 ýaşlyk adam haýda tarapy ýokazanyň bu görnüp bilmeýäňiz. Şu doğanımdan kaçandan beri bağlanıp bilmem oturuyor. Metin çaylar. Vatan üçü sen az Allah'a aysan bara efirin nimesin tadını kaçırıp bar ağzına gelen ayda san var ya. Doğan bir karaş bir mu kayış. Böyle senden önünde karaşıp oturanlar var. Abizat etmenler ben al diyenleri alıp oturabilmem. Böyle oturup karaşıp oturanlar var. Görýärmi adamlar öň çykaryp bolany indi saklap bolany. Her birisi osurup durup sözünü pikirini aýtjak bolýar. Buňa da bilen içi ýanyp her ýana urunýarlar. Öňe adamlar indi saklap bilmeýär her kimen bilýär indi. Esasy belan körüniň nerden gelýäni. Metin Çaylak senin hiç yankıdan beri var sesin geleniyor, sesin kesilip. İnternetin pek senin çekeniyor. Alo. Ondan sonra nerede olayım meselere internetimiz çekmese var ha. O başlık diýip bir RTV koymuşlar. Bu başlıklar o çoponlara mal baktırnak ondamında. Depe meninki, portret meninki, o meninki. Aha öğrüleri bakmana zat yok. Çölde koyulur saklamana yer yok. O azon yedir etinkileri kımmatlamazdı. Buğdayları hili yitik gitti. Ekken buğdayların hili var yitik gitti o adam dayıkana için havar alan noktaya buğday yetişip orayın çalar. O korulun sonra işini görüyorlar o dayıkanın. Bergidar çık ya. Prezidentin günesi yok dediler bana. Mele prezidentin gözü gören yok mu? Halk o çıllarda dur oturanını, durup geçenini gözü gören yok mu? Şu zatları, vatandaşlar. Şonu görüp durup, bilip durup daşarı yurtlara Afganistan'a diye, Azerbaycan'a diye, Ukrayna mı, niye, Belarusya mı kömeğeden boldu. Gören olsanız doğru mu? Prastoy primer de o şonu ne için halka dağıtman başka yurtlara ömürtü özün halkını düşünmen başka yurtlara paylaş üretsen şondan prastoy primer ala vermeli kanaka yağdaylığını oturanları doğru mu yok mu ay bilet ağam bizim sosyal medyamızda halk aç saklı oturan var spesialne oturan gözü içim göremez. Hadi Reliş. Sosyal medyada siyasi düşünceni veren adam yok. Dini meseleni düşündüren adam yok. Hiçbirisi hiçbir zatı düşündürmediler. Hiçbir hem zatı yapıp. Eğer dini meseleni düşündüren olsalar Vehhabi istip köp adamı basmazdılar.
Dini meselen düşündüren olsa, siyasi meselen düşündüren olsalar, vatan dönük deyip bugün hiç kim çıkıp bir de karşı söğün, söğün aytmazdılar. Sebäbi bulan ikisini düşündürmediler. Ansat, vatan dönük deyip siyasatçını basarlar, Vahabist deyip dindar basarlar. Öýleri yumurup jany sökürler. Bulan etjek içinde bu sistema bu var orsun balotoz ýa her bir adam özüne çekýär. Sowurupdy. Şol üçin vatandaşlar aýdyp şunky geçinen her düşünýär sene çepekçiler de aýdan ine şu çepekçiler özüň görüň okma. Yani sen vatan hakkında hiç bir zat diýmeň öňe şu Çurbangulyny tanqid etdiň wagt sana vatan dönügi diýerler. Yani bu taýdan bir premier alıp bolar ha. Yani Huypula Çurbangulyny biz tanqid etdiňiz. Yani Merdan efirde söýülme. Yani efirde söýülme eke. Bolda eke. Tamam. Tamam eke. Yok, Çurbangulyny indi neme etdiňiz da tanqid etdiňiz. Bize vatan dönügi diýerler. Sebäp yani elinde delil olarak bir zat göster. Yani vatan dönügi sen men göster. Yok, elinde hiç bir zat yok. Yöne yine Çurbangulyny tanqid etdiği için vatan dönügi. Muňa azat bolup bilermi? Muňa azat bolup biler hemmemiz üçin değil. Indi senin meninki bolup bilmez ama ana bu maksat ýaly, bulşat ýaly olarda bolup biler, olaryň düşünjesi var. Bizinki karanda ters. Bizinki alıp bolan bolsa biz aýda arty sizlerinki dogry diýip. Hele oturup diýene sizlerinki ýalňyş diýip oturany hazyram. Näçe ýalňyş diýany bilýäňizmi şolaň? Seredin, olaram keselleri ýüze çykardylar, ölen adamlar ýüze çykardylar, konstitusiýan götüne ot basdylar, bilýäňizmi? Ondan soňra derrew işleri ýatyr bize garalap başladylar. Bizi günäkarlap başladylar. Näme üçin bular bu hereket edip başladylar? Sebäbi Bizim rejim yapık siyasi rejim. Bular olsa açıp öldürür, közdüler. Keselleri yüze çıkardılar. Kösenyanları, ölünleri, her bir zat yüze çıkardılar. Bilýärmi? Öz elleri bilen aňyrdan gysdylar, basyljagyny göz yetdiler. Indi sebäpkär bolýarlar. Bizi günäkär etjek bolýarlar. Ol başa barmaya. Awdan dağıtdyň nä, doýdyň nä? Hek bence ýerine çekjek. Kardeşim bir zat diyecek de şu ne bu neme var da Maksat Cemal. Men ona Maksat deyip atlanacak da Maksat Cemal var ya şu an türmeye girdi. Şu ne yok hormatlı prezidentimiz, hormatlı hükümetimiz diyen adam var ya şu an ne Türkmenistan'a gitti mi Kapat. Gitmedi. Bilemem ki şu adam gitsek 100% yetmek kadar. O adam türmeye girmedi adam. Ne için girýän aýdymmy sana? Sebäbi ol bu taýda adamy agdurmany öwrendi, sosial mediada söz sözlemen uğur ýoluny öwrendi. Bu diktat rejimiň adamlaryna iň howply düşman bu işte. Bilýärmi? Hem edepsiz hem terbiýesiz. Üstüsine de bu köp zady açyk görkezdi bilýärmi? Şatlyk Şeýhiýew diýilen şahsyýetine äwel adam bilen ikisi bir-birine etjeň de bajeň diýip söwüşdiler. Olama maşynek diýdi, olama sen adam gorkudyp pul alýaň diýdi. O bu zatdan zapsy bar her bir zadyň o. Bir-biriniň ejilerini bajylaryny goýma söwüşdiler. Intek barsyn o jaş oglan. Hek gerdip toňkoýdýarlar onlara. Var, tabii ki var. Bugün şu maksadyň efirine giren wagty biri girýärden näme diýip bilýärmi? Sizin de etjäni işiniz ýalňyş diýdi. Näme üçin diýsem, sizin o işe girme üçin de obrazowaniýaňyz ýok diýe. Obrazowaniýa ýok diýe sizde onýaly diýe. Işe şonýaly zady syýasy işlere girme üçin obrazowaniýaňyz ýok diýe. Durkanym aýtdym, meniň hak, hukuk, söz azatlygym aýtdym, obrazowaniýa gerekmidi? Men şurada aýdyp geçip otupmanmy şurada? Şolam dogry. Bana aýdady ki, näme üçin gidip de aňyrda de edeňiz ýok diýip öz agzy bilen aýda oturan, şoňa aýda otupman, sen özüň öz agzyň bilen aýda otsan, näme üçin berde dostlar aňyrda baryp etmene güjüňiz ýetenokmy? Menem nime de otupman, aýda otupman ki, значит, sen şunu aýda otsan ki, aňyrda söz azatlygymyz bolmany üçin bizler ne şurda otupman. Öz agzyň bilen aýda otsan dedi. Berde owa güçsiz yaman paşyrdyýaňyz diýe. Gidip Türkmenistan'da etseňiz bolmaýarmy diýip. Benim aýtýan ki oňa, aňyrda söz azatlygymyz bolan bolsa,
hak hukumumuz yören olsa sotayda ederdik diye. Köp adam aytya da ne üçün diye gelip şutayda etdiniz. Gidip Türkmenistan'da edindi. Söz atları bile oturanlar söz azatlığı bolmanı için yine sonyalı sorak veriyor da. Ya Bunlar bu düşünsene tabiyle Ege, hareketten şunu abi edip bilmiyor. Bakara. yo düşünsene Nima boldy? Vata üçün selamun aleyküm ağam. Aleyküm assalam. Lapatsan. Ama hoş geldin ağam. Efir karıştı. Allah'a şükür kardeşim. No, efir karıştı Çıkartın çöpüne. geple oturantı. Ben çıkayım yani Fatsan al geplesin yine göğününü almasın. Yok o Yo alayım ağam. meylidanı. Ben çıkayım yani çıktı geplesin bize. bırak çıkar. Son ben aytacağım. Meyli. Tamam Bunun mı? baxıda internette yaxşı işler yok bara. Zapros kovarda ait ben çıkamam. Kovardı zapros. Tamam ben çıkıyorum. Aha bolma. Böyle bizlerim şonu ki vatandaşlar sizlere aydamız yok. Gidin yarın öldürün yakın diyemiz yok. Ömürte ne şu haklarımızı talep etme öğreneli var ha. Haklarımızı talep etme öğreneli. Hem zaten şondan başlasın. Indi şuna kazat ortaya çıkardı da sögünsen sögündü boladı da. Yine ayrıldılar. Erkek bolsan git Türkmenistan'da et dedi. Türkmenistan'da sen bana bir de Vorzak ya da mujik göster ki bunun iki hakkını ya da başka zatını talep edip bilen. Türkmenistan'da bir zat dediğin zaman hemen Mentavskoy itleri dişine dolanmayayım dolanadı. Bunu prekrasno hem kime biledi. Ama özü Türkçe'de yaşap bunu diyen orospunun evlatları yani eğer diyebiliyorsa bunu de tamam Ege söyledim ben tamam Ege, özür dilerim. Bütün izleyicilerden de özür dilerim. Yani artık içim o kadar dolu ki yani aytmam lazım da. Yine bu çepekçiler zatlar var ha sizler ahır yani gittiğini Türkmenistan'da yaptı. Evet, senler özüm Türkmenistan'da iti kovan gibi kovulup kaçtınızlar. Aeroportta var ya Allah'a dua ede gelen insanlarsınız sen benimle. Kudaycan beni şu aeroporttan geçin şu Türkçe'ye geçin de gelen insanlarsınlar hemmenizlere. Allah'a yalvardınızlar. Yeter ki şu samolyoda min diye. Ne oldu Paşinyanlar ha? Ne oldu? Palçı bilen moğlalar hem boş koyma. Terso kandır palçılara katladılar. Elbette Türk içme için moğlalara kattılar. Onlara boş koyma ali. O boş koyma yok Türkçe'ye gitmek için yalvar. Qadan Eke bugün bir dostum öldü. 24 yaşında sınıf arkadaşım yani klasdaşım sportmen Denavski varsa biler. Ne Kamil adı. Kamil Corayev'de yine Aydın bugün öldü upatsan. Ölüm sebebi ne? Koronavirüse yakalanmış patsan. Yani normal yakalanmış. No. Denov Balnisası'na giderdi bu patsan. Denov Balnisası'nda kislorod yok. Buna berece kislorod yok. Nefes alması lazım ya. Yani koronavirüs sonuçta halka vuradı da. Aynen. Bu patsan dem alıp bilmedi. Öledi. Benim düşünsene o yaşlıktaki dostum köp uğraştı bir çıkıp şu gelmek istedi ama gelemedi. Allah rahmet etsin de Ötman. Şimdi öyle bir durumdayım ki ağlasam mı, gülsem mi, birkaç tanesini temizlesem mi? Şu durumdayım. Düşünem sen Ege. Bizlerem hemmemiz hemen yaşı var yani hemmemiz seni yağdaydı. Yok menin sağ salim aslan gibi dediler akır. Aslan gibi kardeşim ölüp gitti. Öldü. O öldü. Yani öbür dünyaya gitti. Ayıp değil mi Ege? Ayıp değil mi?
Kislorod yok. Больницada kislorod yok. Medisina yok, bilim yok. Bak bir şey var, nol, hakiki nol diye şu televizyona çıkarıp ova bir 4 saat zat görkezediler, ne bilim var, ne medisina var desene. Depne bara reklama edediler ne şunu kitek. NASA'nın deli bara hiç sat yok, hiç satımız yok. Diye yalanlar Kim gören o var. şöyle etti, beytti deyip dimene biliye vatan havarlarında. Hiçim Türkmenistan'ın teleyaylimlerini hiçim seriden o kızıklı maglumatları hiç tat veren yok. Yani cahan yana o adı. Eke. Dire sözümü böldüm. Kusura bakma. Allah'tan dua edemen ki şu çepekçilerin ailesine yukursun. Ailesi şununkide kıyınçılık görsün. Çepekçiler bütün ailesi koronavirüs kapsın. Dua edemen. Bakın yine dörtmen. Dua edemen. Bütün çepekçilerin ailesine, çoluk çocuğuna, Beşik'teki çocuğuna kadar yukursun ki eğer koronavirüsse başkasıysa ondan sonra yani aklı başına gelsin. Narodu düşünmediler ahır. Yine yani Türkmenistan gül ala güllük diye dediler ahır. Ben beddua edemen ki çoluk çocuğuna Beşik'teki beçesine kadar yukursun. Koronavirüse bütün keseller üstüne bolsun. Başka duam yok. Adamzada zulüm etken adamlar da ne adamzada zulüm etken adamlar. Allah Teala'nın hiç bir hüzürünü görmedik adamlar. Bu dünyanın hüzürünü görmen giderler. Ölümü ağır olup yoğrunda yatı ölürler. Bunu hiç unutma, onun için kargama kargacın iki ucu vardır diye yani. Bunun için hiç peçik. Yo bırak bir o iş çekecek. Men gargacak. Men o çölün içinde nomersiz mezarları gördüm. Ondan sonra men gargacak. Hiç yani bana zat etme. Men o tayda adamlar ölüp yatan. Hiç kim gidip bir kişi bir sorayım da yani ölüp yatan. Kanı prezident şu zatlara seyretmez değil mi? Buyurup vermelemez mi? Git kanı şonça vatandaş, milletimiz, halkımız öldü gitti deyip buyurup vermele kim o Raşit veredi fa buyurup vermelden git seyret ne oldu? Yok hiç satara umrunda emez. Bu halk ölemdi mi, kalamdı mı, geberemdi mi bara? Halktan hiç kili bir ses çıkmıyordu var. Ben bu halka hayran ben o. Inde sözün böyle çok stadyum enen bir muçuk var. Bakara. Ulardan beter oldu. Ulardan beter yürek var ya, yürek kalan yok. Daş bilet oldu var ya. Vatandaşlar böyle yüzlerce. Burmuçuk ruhsat berin indi mesela bir daha durun verin. İstanbul'da Arak'tan zehirlenip ölen vatandaşlarımıza bir yıl oldu. Ne için bugün yüze çıktı? Sebebi aktivistler gidip bunu kamera çektiler. Bunun kamera çekenler gördüler. Götlerini uğut olup basıldı. Ne için onun ölene bir yıl bolundan son indi yüze çıkıp başladı. İndi dernekler kurulup başladı. Ne için bu işi böyle edip başladılar? Ne için aktivistler ağzını yumduracak olup başladılar? O başa var mı ya? Seyredin. Öle ayan dire uman diyandır. Ölülerin ruhu. Ölüler ayetten doymaz, dirler umuttan deyiptirler. Bir yıl yatsa da yüze çıkandır. Öz elleri öyle yüze çıkarandırlar. Oğut dolup basılandır Daşarı İşler Ministrine. Oğut dolup basılandır İçeri İşler Ministrine. Sebe onlar öz işini etmediler. Çıkıp açıklama yapmadılar. Sosyal medyanın üstüler halkının dikkatine getirmediler. Bunun cevrini, cezasını çekecektirler iri uç. Daşarı İşler Ministrine öbür dünyada her şekil öbür dünyada adalet öbür dünyada adalet eşittir. Gepleşecek oluyor. Ne diriliş. Eken için diriliş çıktı. Tamam. Yani vatandaşlar halkım, milletim, kurban olduğumu, gadan olduğumu milletim. Bizler hepimiz Türk. Yok
yani biz bir Türkmenistanlıyız, biz bir naroduz, biz bir milletiz. Son döwürde bir asgar bilet edilen narod bizeriz. Özbekler bile gepleşin, Kazaklar bile gepleşin, Kırgızlar bile gepleşin, Azerbaycan bile gepleşin, Tacik bile gepleşin. Hiç kim Türkmen kadar asgar bilet edilen insan O yoktur. bize var Bize yere o, soktular var. Türkmen o halkını yere soktular bu yok. hükümet var ha. Bize var ya üstümüze tüflediler, üstümüze tüflediler. Bütün narodun başka hiç zat etmediler. Üstümüze tüflediler. Yine Buna bize sen hem hak giresen hem hukukumuz talep mesela bütün etsek, narodun. Hı. hak hukukumuz talep etsek, söz O var. azatlığımızı istesek yine bize vatan döneyi Şöyle bulup, anatan bulup duranzada. vakti şöyle buradan ayrılıp geçin de Doğan. O Ya var. Halkım, eke sözünüzü böleme halkım. Hiçbir zaman umuttan düşmeyenler. Canım halkım, bizler Türkmenistanlı Türkmenik, Türkmen, Özbek, Kazak, Kırgız fark etmez yani kako oynatsa neme bolsa fark etmez. Bizler bir milleti, bizler bir vatanı. İn düşen millet biz bolduk Sevin Asya'da. Ama düşmeyeceğiz bu saatten sonra. Vatanan Güçleneceğiz. bize, Güçlen. halkan bize primerne. Şoňa hem düşünüňler vatandaşlar. Vatanan bize, halkan bize. Halk var, işte şonuň üçin döwlet var. Halk bolmasa döwletin bolan nime peýdasy var? doğru aydasan bak. Mümkün mü? Yanki Merdan senin internetin slab işli oturan katkal olsan. Yanki var ha baksi. He. Yanki afsa girdi ya o huytan. Nime Doğancan Şonun Doğan kayış senden şonun var. nimelerine de açacak Yo vanda iş yo dinle yo. oturan bu. Prosto efirde söyünmeli Can Doğan kayış var. Ne çezekten beri ayda gel oturmam. Tamam Doğan'ım. Bak şimdi yanki pikirlerde bile öz içi akıllı nime Türkmenistan'da bile 10-20 yılın devamında akıllı adam yok mu? Bardılar, komitete hem bardılar. Başka yere hem çalıp ettiler bile. İti Meryem Apa ısırmaz bağlanıp o. Meryem Apa bağlanıp bileniz yok ha siz çota. Bağlandım da He bağlandınız mı ya? He. Adınız çıkan yok şu an için aytdım bağlanmadım yani. Kovarın tazdan Yanki olmasın. yanki aylarda da o vizatka sonrası kamera çekmeli, gayişnikler sonrası çekme. Durrak mı bu sana gayişnik ya prokuror bilet zadına çağırıp da sana kamerana sinimat ettirirler. Ama acaldan giren vaktin sen götüne bir barmak vurup gör kovaradılar acalın içine. Telefonlarını alıp. Nime böyle bilet sepsin tupoy göresen mi adamlar o? selam arkadaşlar unutmaya değilim. Sevmeyiz. İyi akşamlar. Şükür boladı Meryem Apa siz Aleyküm assalam. Selam Yankı vizatka aytsak oldum da çota mı patişi mi nememiş ona. Vizatka üçün men Sapojni on bilet. durmuşa çıkardım he. Yoldaşı şöyle 11 yıldan beri Trudovoy vizayı işlep gör. Onun bardı Türkmenistan'a men 3 yıla çeyli men hiç yili onun ýalda menem edip şu maksat ýaly gulşat ýaly arkada şöhrat diýip ýören adamlardan sebäp men çörözar olmadım da. Bunu geçirdik gyýdy ýola çıkardık aeroportda bardy beri toý etdi hemme zady bamulum. Ondan sonra bardy bolyn gyýyz galsyn äri gitsin diýdiler. Aman maňa geldi. Meyle. Indi Gülnar Aruzuyeva. Yelkana yani köpten beri yazma bile sen efire girme bilmişsen bizler boş olsak. kim o boşta otan çağırsana Özlem Doğan. Şuna adam bak. Gülnar Aruzuyeva. Meryem Apa size can Yok geldi mi? Ne ya işittiniz? ho bu çağır şu Gülnar Hanı şu gerek adam şu kakras. Fakat başkaları durup düşolar Allah. Salam aleyküm Yiğit Yavşı. Geç yaşı Hoş geldin Doğan'ım. Yana medisina var diyen kesil de sen mandaşına çıkacak bilen. O medisina vardı benim burada karnaşım böyle yaşandadı. Kelesinde tumor vardı.
Doktor Bey sesiniz birazcık uzaktan geliyor ara. Şuat näli? Hani geple ana. Kısaçası men garnaşym bady. Garnaşym bir ay kelesine tumor wa, bir ay больницада ýatdy. Больницада näme zat ödülýärmi? Teşhis diýär türkmençesi ýazmyşyna Şuat. No. Şo ýarasulugyny belletýän ady atravlenie dik koýdular. Bir ay şo dip boşuna ýatdy. Ondan soň bir aylap hiç bolmady ütkän zat ýokdy, aşkabada gidildi. Aşkabada da analizden alıp analizini Turkiýaga berdiler. Turkiýada şondan ölçäp adyp gandan ýa-da şo diagnozlaryny atan ölçäp ondan karar berdiler ki kelesinde tumor var. Operasiýa edilmeli. Operasiýa etdiler. Türkmenistana edilmenler dady. Diagnoz edilmenler atravlenie diýipdir, doğru değil mi? Soň Türkiýede ýören soň operasiýa Türkiýede iýerli dady dokumentler soň Türkmenistana edilýär, şo operasiýa edildi. Soň diýilen zat näme şu operasiýadan soň muň ýaşa bilme, äkidi beriň diýdiler. Ýola gelýärke tejenne ýok. Tejenne. Olam 2012-de dekabrda ýazmyşya. Ve indi diýjekler şunday medisina wa bolsa. Näçe şunday adamlar ýoly, näçe bir aýlap boş-boşuna ýatdy. Näçe adamlar adam akylly diagnoz koýduran oklar. Bu many şoňa gelýär-de medisinamyz ýok. Bes ýagdaýda diýmek-de şu. Doğan, Livoy taraftan hiç sat yok. Ne только medisina, вообще bilim yok. Sen hani şimdi 12'nin gürrün ediyorsun de, ondan öncekini gürrün edin sana. После operasiya bilet içinde kayçı mı, tampon mu kaldıran adamlar, hirurglar var tupoyda, понимаешь? Yani ki patsiyentin içinde kayçı kaladı. Tamponlar kaladı. Menin lişini de tanıdığım da çağasını elinde ve temperatura ile destika basma banitsa alıp baradı. 3 günden ölü günü koy varadılar abratını. Ben bunları naşun yanında ve siz çıkın ben hazır maksat alacak deyip bilemiyorum maksat. Ya almasana da şuna da. Haramzadalar o gayri. Yok. Ularım ben aldı. O ne şunu iki gezekleşi olmasa bol muydu? Eğer söyleyip beni kıçkırıp oturacak olsa özümü bilemem çıkaracağımdan. Ular büyünen ben girdim. Tamam. Ben düşündüm sana ka. Yani bir de köp adam neresi? İşine meneki gösterim şuna kadar. Simbolü. Ben iki kara ben iki yan göteren yok. Azı var. Şekerle bir ben özüme Bunlar bir zadı bilediler. Всё başka zadı bilmediler. Radno yenesini çıkarıp berediler. Toga şu tarafa yıkıladılar. Şurada 3 adam karışık oturan. Şuna geçelim. Şuna geçelim. Bu işte sen ya haramzada öyle bir stok getleşenim o. Sen git tonsuz ayaklarını masaj et bir zatları et. Berde medisinada okap öğrenýärdi. Turkiýada, Amerikada, Rossiýada adam akylly medisinada okap öğrenen adamlar Türkmenistana baryp iş tapýan okar. Näme üçin? Adam akylly okar. Kimler alýarlar? Iň esasy wizat teşnikler alýarlar. Nädip? Wizatga girenler alýarlar. Ha, arasyna badyr ekdik wizatkasy girenler. Adam akylly işini etkenler. Ýöne glamlar nerede şu an? Ya daşurut iş tapýarlar. Kimisi diş doktoru, kimisi beyin doktoru, kimisi estetik ameliyat eden doktorlar. Yüz yani cilt yani koja ameliyat eden doktorlar Türkmenler ba. Könen şolar näçe Türkmenistana giden ok. Ha giten ok da gitmek isterler ýöne Türkmenistana şoňa dagat beren ok. Возможность beren ok. Amerikadaky näçe Amerikada galýa. Ya belli. Geçen men mesela merkezdim. Kagıcan Kömür İngilizce mesela Kagıcan Kömür profesör. Öz aydan dadı. Men bazı şu aydan mektebe değil aydan dadı. Türkmenistan maňa gerek adam bermetdi diýdi ifadasy şu. Laboratoriýa, enzamlar bermetdi. Indi şunu bermeýän adam näçin barsyn? Näçin öz zadyny okan bölmeli şunça ýylyny boş-boşuna trasit etsin? Maksadam gelip diýjek olar. Ay ýok, ba eýlen beýlen ýok, şunýaly ýok. Git Kagıcan Kömür yaz, taptany yaz. Aýdyp bersin sana näme-näme diýeni. Ýolan ýazmana wagt bolsa.
Git medisinde iş yapan Türkmenlere sonra. Otur näçe giden ok diýip sora. Şonu akıllı bolsaň. Sonra kör. Bir çay. Maksat bilen gepleşýäňizler barmy? Ay maksat sözü düşünür o değil. Haramdan alacak o zaman hemen çıkın gayrı dedim. Basın siz. Ya yaxşı emas da soňra maydadyr. Men ikiye gelen wagty men adamçylyk edip aldım. Sen ikiye bardym, sen almadın be. Ben sana doğrusunu ayt, senin şu an efirde barmağın yanlış. Ya maksat mesemle soraja o etçekler ben o eşitdim sizleri bugün gördüm ben öňden görüp gel oturman eşiti gel oturman sizlerinki bilen menki doğru gelmeýän bana men hazır özümem kellem atyljak bolupdur. Şoň üçin bana soraja o istemem gerek gel. Ine şu taýda vatandaşlar bilen gürleşjek bolsam şolar bolýa aldysa aljak almadysa abizat gaty görmeýän. Bence problem yok. Men gürleşip bilen eğer aldysalar vatandaşlar. Şu vatandaşlar bilen gepleşip bolsaň alaýan watan üçin sen bir mö çıkıp dursaň da. Çıkın Doğan sağ ol günün sen. Boldu ha. Rahmet. Alma diýip bayağı ýazanlar bar. Ha o maksat gaty görme alma diýip vatandaşlar aýda oturan şonuň üçin aljamaz indi. Ay demokratiya sen demokratiya nerden bilýän o? Men bilemýok sen nerden bilýän demokratiya näme? Wah. Salam doktor ağa. Waleyküm assalam. Waleyküm alparssalam. Doktor derler, adım doktordur. Derdimi de derman olsana gayrat etdi. Ben kesel doktor derler. Doktor diýip konuya oýnatjan aýam neme? Zaprosko var azamat. Ne azamat. Açık. Azamat zaprosko var ondan sonra alayım. O. Şuňy maksady bara dinläp ýadydyga dogry däme nemesi belli. O. Netijesi belli oň. Onda näme gerek bir-birimiziň kellämde agyryp. Kimele ene şu yaz oturan Ceren Kurbanova. Bizim öýde ýolumuz var. Ceren Kurbanova maksat gerek bolsa senin özüň alaýpyr men. Öýdüňiz efir açyň. Ya şoň efirine gidin gerek bolsa efir açýara. Açdyň gün açýadyr. Gün 10 tane adam jemden tapjak şol begen. Maksat gaty görme o berde alma diýenden soň men şoň üçin aldyken men takalanda sana sen bilen maslahatlaşyp ýa-da gepleşip oturmagy nämem ýok, ýagdaýymam ýok. Men gördüm, efiriňe girip gördüm, dinläp gördüm. Senki bilen menki dogry gelen ýok, onuň üçin gaty görme maksat. Basyk kän gep düşündirip durmasana ýoňa. Bilmenim üçin men aýda oturmam. Indi men aýtjak bara. Birini şu nemede Karolçym şu gurrunlar günne şu gurrunlar da howny her kimiň ýüregine şuradyny şuratlar. Dogrymy vatandaşlar, şartlar dinleýänler hemmäňize ýüzlenýän. Indi günne şowurdatlar gaýtalap dur. Dawaýynda bir agdy bir bolyp bir netije gelip indi bir herekete geçeliň. Salam aleykum. Salam aleykum. Waleyküm azamat. Komo atma olanlar. Bajana şükür. Yaxşı, spasibo. Ýa nauşnyň aýray. Hayır, nauşnym ýene ýanglanýam. Normal. Ya geplek ana. Normalim. Ýanglanýam alparsana. Ýanglanýa. Ne diýen nauşnik? Kim ýanglanýa? Ikimizinki ýanglanýa, batyk ikimizinki. Bir mod mekan, bir mod ükemen çıkarıp nimeli bilmem de. Ýene ýanglan otur, nauşniksiz hazır men. Bizlerinki ýanglan oturan sen azdan girip zapis etýärler ýani etsinler. Ya etsinler o içi zapis eder ýaly. O yüzümüz men aýtjak bolýanlarym bara. Batyk, vatandaşlar Azamada eşitýän bizim şu efirlerde şowur gurrunlar indi dur Alparslan dur Azamatyň bir soragy bar men bunu bilýän kimligini bir men o
bize koşulmak için geleni o soruları var Yok o ol zaman. ya Doğru bu mu? men adama düşünaydım o sonra men o cevap vatandaşa verecek düşünaydım demedim abi. He? Ben sonra cevap verecek demedim abi. Beni Yo alsana sen dedim ben. şu gün primerin maksadın efirine Aha. varıp aktivistlerin ed oturanlar yalmış. Benim atam keseli oldu şona gidip bilem yok şuların yol açılmayın duranı Ova. şu günahkarslar da Ova. oturarsın doğru mu? Ova ben sözümün arkasında. Ben pastayan Ya sözümün sözümü ben arkasında. onun Bak için de. sana ayda oturman. Ne biçim bizler Ova. günahkar indi sen şona aytkinin ne biçim? Çıkmadık o zaman. Kare en azından ben aytacak oltandım. Kare ön yola çıktı. Bir şekilde gidip gelip bolotandı. Doğru mu? Poligon var. Azama akara can doğan canım iken önem normalni yol açık emesti. Ben özüm netçe gezek bir gezek gelip gidenden son ben netçe Menem gezek yine önem aeroporda 2020'de gelip gittim ama Akara 2020'de. Azama Kare sen bir ben mut dinlemişsin. dinle. Kare sen özünü dinle de sen ben dinlemişsin. Yok ben sen Sen dinleyeceğim. düşünsün hemen gel Beren sorağına cevap ver oturtman. Ön ben gidip gel ettim de olsan doğru mu? Sen gidip gel edin olsan. O. He. Alparslan'a sen çıktın. Ön sen gidip gel adron bolsan votimini senden başka hem halk bara doğru mu? Men netçe gezek aeroporda katlanır. Baran vakti hem Doğrudur. yok bolan yok de. Düşünürsam şuna moş sen girip çıkadır Doğrudur. olsan. Doğrudur. Köp ben işte kösenen adam köp oldu. Ben kösenmedik var demedim. Ben prezidentlik doğru demedim. Hiç kaçanam. Ben şunu açacaktım. Sen ben bu önemli nito düşündüm. Yine nito düşünüyorsan bak de. Kara. Ben sen yana Ya sen açmadın mı Kara. bizlere bir sen ben dinle ben sen dinledim. Kara ben sen doğru düşündüm. Doğru mu? Sen ben dinle. Kara ön az bosayam. Moş %10 bosayam şansımız vardı. Yani öyle ya şöyle bir şekilde gidip geri utandık. Doğru mu? Yani bir şekilde gidip geri utandık. Onu da ettik, bunu da ettik, gidip geri utandık. Doğru mu? Allah. Doğru mu? Hazır şoyam yok diyecek oldum ben. Yine şunu açacak oldum ben. Şoyam yok. Ya hazır ona bizler Şimdi ben şunu açacak günahkar oldum. emez. Ben dinle. Ben Türkmenistan adı şu yurt. Ben pizdes yurt demedim. Ben ona aytmadım. Ya bize prezidentimiz pizdes çözer demedim ben. Hiç kaçana. Ben onu açacak oldum. Barzadı yok ettiler. Onu açacak oldum ben. Yine şunu düşündün mü sen? Mekan sen bir mod çıkıp dursana. Şöyle dur soltan girecek ol oturan. Valla ne var? Bir mod hoş. İşte dostum baktık. Salam vatandaşlar. Aleyküm dur soltan. Azamat salam. Yazıları yapsana. Siz hazır radyodan gapiniz bilen prezidente karşı geletanınız biliyorsunuz mu? Потому что prezident öz gapinde bir min deştin. Prezident öz gapinde ve hazır yollar nime üçün yapılanlığı barada resmi açıklama yapıtan, öre böre havalimanı yapıtan mesela ve halkımıza şu anda aydotan ki pandemiye sebeple de oturan. Siz aydotsuz aktivistler üçün yollar yaptı da oturupsuz. Siz fikriniz çalsız prezidente karşı geleniz yok mu? Bizler yamanlap. Kan dedi ben prezidentime karşı gel atmam. Prezident aydotan pandemiye sebeple yollar yaptık. Resmi açıklamalar yapıtan. Havalimanından resmi açıklamalar var. Doğru mu? Resmi açıklama даже migrasiya guluğu yapıp oturup da hem yere pandemiye sebeple o uçar katnavlarımızı durdurduk deyip. Ha siz prezidentin alıp baratan siyasetine karşı geleniz yok mu? Ya karşı gelin karşı. Ben yana etmem. Ben prezident dörtlük demem. Ben bu gap aytmadım. Ben şunu açacak oldum. Ön az bolsayım gidip gel otan bardı. Ben lişin özüm az bolsayım gidip gel otan. Nerede bardı? Ben gidip geldim ben. Nerede bardı? Aktivistler konsolosluğun önüne çıka protest ede en azından charter reis koydurdu. Ne var? Spasiba aytmalısınız aktivistlere. Nerede bardı? Вообще hiç kanka uçağa giden yoktu. Hayır ya. Kim gidip geldi? Kim giden gelip bildi mi aburatını? Giden aburatını gelip bildi mi? He? Çıkardınız mı ya siz? Ya düşünme. Siz az şu gapiniz bilen bizlere afinet edip bizlere halka yaman gör. Ben yaman görkezem yok. Ben doğrusa koydutma. Siz aydıpsız ki. Tamam. Kurban bulu Berdi Muhammedov yalan yapıyordan.
Tamam. Dur, yanlış siyaset alıp baratanız. Karan şunu aytacaktım ben size, Karan. Sizlerden Tamam ben size korkan şunu üçün aytam. yollar yaptı da. Tamam Karan. Ben şunu aytam onda. Siz yine şu çıkış ettiğinizde, un ettiğinizde, mun ettiğinizde bir zat ütkedik bildingizler mi? Şunaka boş gaplar aytmazsanız erkek adam bolup daşar yurtta Ben erkek kulçuğa adam. mecbur Ben bolup yaşap tokat berasiz. yani 4'te bizim 5'te